Äý türkmeniň sözleri kän-laý ýöne haýsyny etseň. Bir ýurda suw gelenok eken-dä. Patyşa jar çekdirýär. Halaýyk, kim şu ýurda suw getirse, baýlygyň ýaryny erkek ýaly berjek, erkegiň bolsa geliň diýipdir-dä. Dagda üç kelle aždarha ýatyr. Ejeň suw saklap gatyr harkym gyrylýar. 5-600 goşun gitdi diýýär-de. Agala bir diňe göwni ýetýänler gitdi diýýär-de. Hä, aždarha gejeli gitýär bir aždarha. Bardylar welin, aždarha, aždarha bir kellesini galdyryp, şşş etdi welin 800 goşun gumda ýatyr diýýär-de. Aý ejem biz-ä oňuramzok gaýra bolup. Zyndanda üç sany beňkes ýatanda, Bar patyşa aýt ejeň indi gepde arça biri gelse bolýamy bajy diýip, Bar aýtsa dogan diýip duranda. Näçe goşun gerek size diýipdir-de. Bize goşun gerek ýa näme gerek? Bir korobka gara gow belamor ber. Bir haltada gowzundan beň ber ejeň näçinji gün birinji gün Indi kepbäň birinji gün alta patyşamyň şu ýapdyr huňa elini ýuwýaň dagy bir aždarha ýetjeň daş edýär-hä. Bardyr ogul gaty äpet aždarha diýýär-de, üç ýol beň çekip, tüssüledip, tüssüledip, aždarhany şaň edip açdylar goýup, suw geldi diýýär-de. Suw geldi welin olar gelenok diýýär-de. Patyşa aýdýar, bar geliň diý, suw geldi, gaýdyberiň zat diýip duranda, bärden bürgüläp duran biri aždarhaň kellesine Bir urup oturan diýýär, açylaýmadyn diýip. Birem üstünde diýýär, ejeň üç sany kelläň bolandan, üç sany götüň bolan gowy dälmi diýip, pituw edäýipdirler diýýär-de ulan. Patyşa gygyrýar diýýär. Suw, bärde oglan gygyrýar. Eý, suw geldi, gaýdyberiň diýýär. Biraý ejeň beň gutardyr-a bizem barjak diýip jogap berdi. Aždarha bilen klibe düşüp ýörler diýýär.